Şunlar Türkmenistanda Gurban Bayramı bilen bagly çäreler dowam edýärkä, Mary welaýatynyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri ýaşaýjylara akşam saat 9-dan soňra hiňillikde uçmagy gadan edýärler. Resmiler bu gadançylygyň sebäplerini düşündirmeýärler. Ýaşaýjylar muny häkimetleriň köp adamly ýygnanşyklaryň öňüni almak çäresi diýip häsiýetlendirýärler. Marynyň obalarynda hojalyklar baryndan çykaryp owanyň içinde hiňildik dikdiler. Bir hojalyk turwa, beýleki hojalyk ýüp, başga bir hojalyk zynjyr, ýene biri agaç berdi. Şeýdip adamlar ata-baba däplerimizi eýerip hiňillikde uçup günämizi döküldidiler. Ýöne kanun goraýjy edaralaryň şol sanda polisiýanyň işgärleri hökümetden mätäşsiz gurnulan bu hiňilliklerde arkaýyn uçmagy ruhsat bermeýärler diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran owa ýaşaýjysy 11-nji iýulda habarçymyza gurrun berdi. Adatlykda bu owalaryň atlary barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Türkmenistanda hiňildik gurap, onda uçmak Gurban Bayramynyň esasy alamatlarynyň biri hasaplanýar. Türkmen halky köp ýyllyklaryň dowamında Gurban Bayramynda hiňildik dikip gelýär. Ýaşlar, ýaşullar we çagalar 3 günläp şol hiňildiklerde uçýarlar. Ilat arasynda Gurban Bayramynda hiňildikde uçan adamlaryň tutuş ýylyň dowamında eden günäleri dökülýär diýen ynanç hem bar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä kanun goraýjy edaralaryň işgärleri hiňildikleriň daşynda ýygyderli gözegçilik edýärler. Akşam saat 9-da bolsa olar hiňildikde uçmana gelen owa ýaşaýjylarynyň ählisini dargadýarlar. Günnüzlerini we öýlen ara howanyň aşy ıssydygy şeýlede hiňildigin kölegede bolmanlygy sebäpli adamlar ýaňy gün ýaşyp salkyn düşüp başlanyna hiňildikde uçmana barýarlar. Ila täze bayramçylyk eşiklerini giýen çağılaryna Gurban Bayramynyň türkmen däplerini öwredip adamlaryň şatlanyşyny görkezmäge çalışýar. Ýöne olaryň bu finansiýal köplenç başa barmaýar. Polisiýa üýşen adamlary sen-men nimen dargadýar diýip ýaşaýjy aýtdy. Howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather websaytynyň maglumatlaryna görä şu günler Mary welaýatynda howanyň temperaturasy gündizlerine 40 we gijelerine 25 gradusa golaýlýar. Habarçymyzyň maglumatyna görä owa ýaşaýjylarynyň köpüsi polisiýanyň gadançylyklaryna nägilelik bildirip olara garşylyk görkezmäge synanýar. Polisiýa işgärleri bu ýaşaýjylara 9-dan soň hiňillikde uçmak gadan diýip olara polisiýa bölümine ekitmek we pul jerimesini ýazmak bilen haýwatatýarlar. Polisiýa işgärleri gadançylygyň sebäplerini hem düşündirmeýärler. Ýöne yerli ýaşaýjylar häkimetleriň bu çäresini adamlaryň bir ýerde köpçülik bolup köp wagt üýşmeginiň öňüni almak tagallalary diýip häsiýetlendirýärler. Häkimetler adatça bolşýaly adamlaryň bir ýere üýşüp öýerlerine garşy nägilelik ýürüýüşleriniň geçirilmeginden gorkýarlar diýip owa ýaşaýjysy aýtdy. Adatlyk baýdalanlar barada Mary welaýat polisiýasynyň kommentari almagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 11-nji iýulda ikindine çenli eden synançyklary başa barmady. Türkmen häkimetleri uly bayramçylyklaryň ýa-da ýurtda geçirilýän uly çäreleriň dowamında ilata gözegçiligi güýçlendirýärler. Welaýatlarda we paýtaxt Aşgabatda raýatlaryň giýjeki hereketi çäklendirilýär. Akşam saat 9-dan soň 4-5 adam bolup köçede üýşüp duran raýatlar polisiýa bölümlerine alınıp gidilýär. Marda habarçymyz ilatyň hiňildikde uçmagynyň çäklendirilmegi bilen bagly wakalaryň geçen ýyllarda hem bolandygyny, käbir ýyllarda olaryň ýüpleriniň de kesilendigini habar berdi. Mundan bir näçe ýyl ozal polisiýa işgärleri hiňildikleriň ýüplerini kesip, olaryň turbalaryny her metrine baha kesip satdylar. Onuň trosyny, agajyny hem satypdylar. Şonda da polisiýa bu çäreleriniň sebäplerini adamlaryň köpçülik bolup bir ýere üýşmeli däldigi bilen düşündiripdi diýip owa ýaşaýjysy belledi. Döwlet medeniýetiniň reportajlarynda hiňillikleriň türkmen toýlarynyň esasy bedegidigini ýytalyp, onda uçýan ýaşlaryň şatlykly sesleriniň bayramçylyga aýratyn dabara goşýandygy aýdylýar.